çilim. Dostlarım, düşman bilen, älemde bir bardır çilim. Eyle mahbub eylemen, bir garatı canlar çilim. Suzlavan hali demi, bir afgiyi mırdar çilim. Tartarudun kaydığı, göýäkiden gardır çilim. Kayda olsa dowzahular, bezmide bardır çilim. Түш gecel, meclis era, her kim çeker, bimar eder. Al bilen allap seni, her dem ödüge zar eder. Sağ salamat koymayın, imdi ödüge ar eder. Gol ayağın şel kılıp, halk içri anhar eder. Bu sıfatlar birle ol, çeken ki betkerdir çilim. Kah ile perdaman ol, görseter bet huyunu. Burnunuzda iskayıp, alman oşel bet buyunu. Ey musulmanlar, halal deyip, kılmanız hiç oyunu. Ahiretinin oyun etsen, tiz goyun bu oyunu. Ahiretinin oyun etmeselerge derkardır çilim. Her kişi hoşhal olupdur. Jim ulam mim atyga. Niňe pikir etmese şol, kim bu belitniň zatyga? Mundurar göýe ani herdem şeýatin atyga. Sihir edip herdem ani tartar özünün katyga. Çünkü betkerdir gözüge, daima bardır çilim. Gulguleyle her sahar ol, ağzıdan otlar saçar. Her kişi akıl durur kim, beyle bet buydan kaçar. Kim ani ele alar, göğsünanın sarı açar. İtikat etse halal deyip, din-i İslam'dan geçer. Din-i İslam'dan geçerge bir sebepkardır çilim. Şeyle düşmandır ki taňla sırıňyz paş eýleyip, wagt yetmez sollaryp bu jesmiňiz läş eýleyip, gaýy hasrat ýok ekenne çeşmeňiz ýaş eýleyip, her zaman düýt ýuwduryp hem öýkäňiz daş eýleyip, bar gapil olmaňyzlar şeýle betkardır çilim. Ey yaranlar, nahi kılmıştır ani bizge ahd. Pikir edip zikr eyledikim, halk era Abdüs Samet. Tebdil etmek, nahi kılmak, işini bizge nehet. Kim kimin kür bolsa, anın aldıda bardır lahat. Aydadır mağtım ulu. Bu bennäge nardır çilim. Özüňden mehnet bilen mal jemeden mäken bay. Owwal haýryň bolsa, gönner özüňden. Ýygyp zekat bermänleriň haly way. Taňla garyn dolar, tamuq közünden. Namut gallyň, ger şeytana yol berseň, şeytan boynun üzdüň, pire gol berseň, ihlas bilen Allah üçin mal berseň, tansy sogap bolup barar ýydyňdan.
Öwladyna awır eýli gün üçin, yigit eşret terkin eýlär ten üçin, halal haram mal ýygarlar den üçin, ölseň kany imdad ogul gyýdyňdan. Niçeler var, hayır isler, şer tapar. Niçeler var, gum dip gar var, zer tapar. Birew vardır, yaman eyler, yer tapar. Birew, hayır görmez, beren duzundan. Yigit ölse, hatyn galsa, er tapdy. Ogulgy delinne malyň yer tapdy. Zekatsız mal, magşar günü mar tapdy. Irak düşdüň Yaradanyň gözünden. Dirilikde özü berse elinden, habar tutan Yaradanyň ýolundan. Hayır tapar, mal bir eken malından, ol hem ýaşy ýad etseler ýyzyndan. Saglygyňda el barmasa bermäge, gıymasalar galanlar kol germäge, magtym guly aýdar azap görmäge, kıyamat garasy gitmez ýüzüňden. Divana geldi. Bir gece yatyrdım seher wagtyna. Bahavetdin atly divana geldi. Hasasyn süýreyip gelmiş buhardan hak aşkyna mestana geldi. Bir necesi yaran durdular, meclisler uzanny halka vurdular, nagralar çektiler, sema gurdular, sedalar düzüldü, cana geldi. Gowwa opdy, rahmet boyunny düzler, saçylly gan ýaşlar, açylly gözler, ýygylly derwişler, dökülli paýzlar, göýe diýersen, ahir zamana geldi. Okuyur bolsa, al-muledun açygly, hem divana, hem beňi, hem içigli, golunna käsesi, baştan geçigli, syynamda goýdular, bir şana geldi. Magtym uly aýdar, gurhana uydum, gıybatı taşladım, haramy koydum, sığırma bilmedim, sırımı diýdim, saklana bilmedim, zıvana geldi. Bilmezmin. Galam alıp namany gönderdigim bilmezmin. Efsun urup küt-kütü indirdigim bilmezmin. Arş üstüne gallaryp mündürdigim bilmezmin. 4 gece 3 gün alap diňdirdigim bilmezmin. Eşek münüp İsadek yellirdigim bilmezmin. Mecnun gibi sahrada yığlay gezdigim, varka kimin gülşadan ölüp umyduzlugum, coşkunu verip aşkodi, gaynap gazdigim, gözüm yaşın mercendey, düzüm düzdügüm, şibli kimin bardağı, yannırdigim bilmezmin. Hüt kimin perengden çyn maçyna bardygym,
Bağ içinde bulkiysin, saçın açıp gördüğüm, Süleyman'ın tahtından sözläp habar berdigim. Kuş gonsun deyip başıma, bil heňen gurduğum, çarşembe gün çäş wagty gondurduğum bilmezmin. Suragynyň arkasyna Mejnun gurdy jadyny, Bismillah diýip başlady, çağırdy ustadyny, hakdan gaýry bir kimse eşitmedi dadyny, 40 kaşyk nagra çekip, şuwla urdy oduny, göz ýaşymdan suwalyp, sönnürdigim bilmezmin. Şirvan hanyň söwdasy, ne ajaýyp söwdadyr. Gallan bu ýanadyrsa, kıyamat günü rısvadyr. 120 sap görläp, her sapda 1000 gowwadyr. Aşyklyk bir joşgundur, akmal, daşgyn derýadyr. Bir jurgodan 40 kaşyk gannyrdigim bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım, gamış, ganat, ak türpök. Dünýä meni taýdyrdy, bir ýanym etdi gurpok. Pelek, alwaýyn bular, tartar, gan goýmaz toprak. Her tikenden 100 gussa, her 40 güllen bir yaprak, dagy daş eleyip, öndürdigim bilmezmin. Mağtım ulu aydiyar, 9 pelek söhresi, 7 ýyllyk gardaşy, aýyň, günüň parasy, nury didäm ýagtysy, ak gözümiň garasy, ab zemzem çeşmesi, Safa, Merwe arasy, Süleyman dek ähtimi, synnyrdigim bilmezmin. Sataşdym. Seher wagty seyran edip gezerkem, ajap menzil, ajap jaýa sataşdym. Ugrun bilmey, ýollan ýola azarkam, hup mekana, hup saraýa sataşdym. Ussasız işlenen, kirişsiz gatylan, gymmatsyz satylan, elsiz tutulan, gol degmey çekilen, oksuz atylan, çillesiz gurulan, ýaýa sataşdym. Niçe dostlar bilen seyranne eken, hatardan azaşdym, kerwenne eken, candan umyd üzüp hayranna eken, ýyldyzdan ýol ýasap, aýa sataşdym. Köngülüm gitdi dostlar, içen şerbette, olar 100 sapada, men 1000 hasratda, aýrylyp nalada gallym gurbatda, çeşmeden su isläp, çaýa sataşdym. Ne tenne kuvvat bar, ne içte can var, bu işte ne sud var, bilmem, ziyan var. Ne hasap, ne hesip, ne belli san var, kişi bilmez, bir söwdaýa sataşdym. Başa bağlap, diwanalyk kemendin, segredip yetişdim, ışqa semendim.
al şeraba, el uzatdım emendim, dursun içmişler, laya sataştım. Mağtım guli, dirler menin adımy. Elem elin çoyur, görse odumy. Ey yaranlar, kime diyem dadımy? Başım çıkmaz, ne gowaya sataştım. Candan doyan ýaly boldum. Yesir bolup, munna gelip, candan doyan ýaly boldum. Ýaşy meýlisen aýrylyp, göýe çopan ýaly boldum. Garyplyk, ally kuwaty, çeker boldum muşakkaty, 100 000 gaýgy garamaty, başa goýan ýaly boldum. Taşlap geldik ol mekany, jebre sallyk şirin jany, pähmedip peýda ýany, inni duýan ýaly boldum. Hop alla aklym üýüni, allyrdyk iyiliň ýerini, inni watanyň şükrini, ýagşy bilen ýaly boldum. Görmedim köňül çagyny, allyrdım ýürek ýagyny, çekip watanyň dagyny, oda köýen ýaly boldum. Ütdi aýralyk azasy, gaçdy hyýwanyň mazasy, göýe bir otly libasy, egne geýen ýaly boldum. Näler gördük zalim handan, aýyrdy eziz watandan, zelili dir şu mekandan, göýe doýan ýaly boldum. Zor bolar. Ýagşylykda ýyle özüm tanadan alkyş alyp derecesi zor bolar. Yaman bolup ýagşylygy unudan öz izzatyn gidir. Itten hor bolar. Melul bolar. Muradyny yetmedik. Müýünli bolar. Hak emrini tutmadyk. Öz rızkına hiç kanagat etmedik. Gözün diker, kişi aşına dar bolar. Her kim yamanlasa deňe duşuny, öz müşgil eder asan işini. Kim dargassa akıl bilen huşuny, eder işin bilmez, şermisar bolar. Zehin keç bolar, bady ýaňylan, bi-ihtiyar bolar, golu daňylan, göreşde ýykylan, jeňde ýeňilen, içi doly, namys bilen ar bolar. Gayrat kim bolar, gahar azyň, depgini pes bolar, matamda sazyň, öýüne barsaňyz, bir bin ýazyň, göwrese gysylar, köňli dar bolar. Kim belany satyn alsa başyna, reşk edip rakyplar geçer daşyna. Tokuş etse kim başarmady işine, sowdasyndan gelebilse är bolar. Soňun towa etmez, ýaňylyp ýazan, ot ýaksaň gaýnamaz, bir guradan, pähmediň her ýerde, bir päle azan, ýowuz musallata, sedewar bolar. Hazana dönüpdir,
ömrüm tergüli. Nazarın pes tutar, iýlen bergili. Biýik wal ýadykly, yaman görgüli. Uçraş gelse, bir yamana ýar bolar. Öňde ýyzda görseň, herkes gulamyn. Ondan ayamagyn, Taňry salamyn. Kim okap unutsa, hakyň kelamyn, kıyamat gün iki gözü kör bolar. Haly müşkil bolar, köýüp yananyň. İmany şikest tapar, haram ýeniň. Kastan roza, namazyny goýanyň. Özü kapır, biliň, jaýy dar bolar. Magtymly, sözlü, herne bileniň. Özüňe kemlik bil, aýtman öleniň. Taraşlap, şaglat gyl, köňle geleniň. Senden soňkulara ýadygär bolar. Beş namaz. Hak Taala buyurgan, ben nesige beş namaz, ben nesiniň niýazy, bir günnäki beş namaz. Hak Taala aýtgany, ben nesiniň tutgany, her günnäki etgeni, bir günnäki beş namaz. Hak Rasulunyň ammaty kalar sünneti, erenleriň izzaty, bir günnäki beş namaz. Hak Rasulunyň sözleri, la mekanyna yüzleri, her günnäki sözleri, bir günnäki beş namaz. Namaz kılgan benneler, köprük ötörde alar, rahat dey ötörde alar, bir günnäki beş namaz. Namaz kılsaň edadyr, günä kılsaň hatadyr. Bilseň uzyn setadyr, bir günnäki beş namaz. Erenleriň medeti, köňülleriň kuwaty, iki jahan döwleti, bir günnäki beş namaz. Alimlaryň müňdaşy, akyllaryň ýollaşy, aziz janyň gollaşy, bir günnäki beş namaz. Türkistanyň Ahmeti, towsan ýerde söhbeti, haknyň anar summaty, bir günnäki beş namaz. Kılsın maňa ululuk, Sultan Baba, Aynel mülk, hak gaşyna seviklik, bir günnäki beş namaz. Namaz dana sütün kılsa, iman tapgay halany, namaz sırat köprüsi, bir günnäki beş namaz. Namaz Taňry permany, kılsa artar imany, almy Kur'an beýany, bir günnäki beş namaz. Magtym beýan kıl namaz, günäleriň bolga ýaz, hak gaşyna müňni ýaz, bir günnäki beş namaz. Watanım seni, yürek telwas eder, götürler serim, köňülardy goýlar, watanım seni, etrek, gürgen ýurdum, geden yerlerim, köňülardy goýlar, watanım seni. Sugunly, umgoly, çal goşly dağlar, belentden pestine, akan bulaglar, soğuk suwly, ter çemenli aýlaglar, köňülardy goýlar, watanım seni. Miwesi bi hasap,
bakçaly bağlar, awy bin hayat, ul awlawlar, ýada düşer, ajap döwranly çağlar, köňülarda weýler, watanym seni. Yalaňa çorlanmaz, mugan gyşyna, ýazyna dürli ot, maly başyna, ýaýlasyna, her kim çykardaşyna, köňülarda weýler, watanym seni. Tanıtmaz barabar garyby baýy, hiç kişiden bolmaz tamaýy, eksen gyzyl biter, kimdir jepaýy, köňülarda weýler, watanym seni. Boz aladyrmakly, zynatly öýler, gul gyrnak baýrakly, awraýly toýlar, gözüm ýaşy durmaz, gelenne köýler, köňülarda weýler, watanym seni. Senemleri kasap peşuşke yerler, höreklerine şäkdi şeker yerler, aşyk maşuk bolup ýanyp köýerler, köňülarda weýler, watanym seni. Goç şigitler gadat üçin çykarlar, serdarlary baýaw ýola bakarlar, batyrlar gaýtmaz, gala aýkarlar, köňülarda weýler, watanym seni. Hayt awa diýiller, berbiwat bolly, dostlar gamgyn bolly, duşman şat bolly, aýrylşdy, aşna ýarlar ýat bolly, köňülarda weýler, watanym seni. Gäwrene öýke, musulman zary, ata ogullan, ene gyzdan, salla aýry, her kimin özüne, ýagşy öz ýeri, köňülarda weýler, watanym seni. Etdiler Yusufny, Müsrüge sultan, diýdi, bolsam ýegdir, bir gulkengan, ýurdundan turmasyn, hiç bir musulman, köňülarda weýler, watanym seni. Köňlümiň aramy, çeşmem rowşany, men neýläýin, dostlar, onsuz bu jany, görermikäm, seydi deyin janany, köňülarda weýler, watanym seni. Zelili bu ýurtda, aýş ýok, höwes ýok, her kim başyna gaý, belent ýok, pes ýok, toý tamaşa, märeke ýok, mejlis ýok, köňülarda weýler, watanym seni. Otur, turuşun görün. Her ýigidin aslyn bileýdiseňiz, märekede otur, turuşun görün. Bire ulan aşna, bolay diýseňiz, owal ikraryna duruşun görün. Uzak ýola gidip, geler bolsaňyz, merdanalyk kıljyn, çalar bolsaňyz, bir bedew saýlap, alar bolsaňyz, syynasyn, sagyrysyn, gerişin görün. Bir pul düşse, bir uflasyn goluna, göğsüni açyp geder, gyşyň ýeline. Xyridar bolsaňyz, gyýda, geline, edebin, ekramyn
oturuşun görüm. Got şegidin at yarağı şay bolsa, yetişer her yerde, hayda hay bolsa, öz hatam bolup, yene bay bolsa, çar tarapdan mıhman gelişin görüm. Bir nicani kıllın mal bisyari, bir nicani kıllın bir pulun zari, yağşıyaman barça adamın bari, no vat bile ötüp barışın görüm. Tanrı bidar eder, zekatsız baydan, zınhar siz hem gaçın, ol gelen jaydan, merde her iş düşse, görür Hudaydan, namardın hemradan, görüşün görüm. Namart görür, madam ölümden açıp, üyüne gelenne, zeherin saçıp, mert yigit ölüme, sıynasan açıp, namardın üyünden gaçışın görüm. Zalimler unudur, zikri Allah'ını, arzan alıp, gımmat satar gallani, süt khor nain saplar, halal tillani, haram peydasına berişin görüm. Şeytan melgun, hergiz tagat ettirmez, haramdan gaytartmaz, halal yutturmaz, namada uydurmaz, roda tutturmaz, lagnatı şeytanın talaşın görün. Got şegidin işi söhvet saz bolar, köňlü gış bolmagyn daim yaz bolar, yağşynyň köňlüne kine az bolar, yamanyň her günne uruşun görün. Kadırdan gardaşdan uzak daş bolup, kadırsyz ýat dile garnaş bolup, magtym uly ne sağlara duş bolup, hojanyň seýdin yürüýüşün görün. Gözden akan ýaşyma. Zemin cünbüş eýläp, asman lerzanlar. Eýe dostlar, gözden akan ýaşyma. Behişt gülü, dowzak, ataş tuzanlar. Eýe dostlar, gözden akan ýaşyma. Azazil goşuny sally kassyma, nardan düşek goýdy, neyley assyma. Perişteler perwaz urdy üstüme, eýe dostlar, gözden akan ýaşyma. Har teççal ot saçıp, çözdü goluny, urdu dowza hody, tuttu ýoluny, Nuh çıkaryp umman içire salyny, terpendirmey durdy gözde ýaşyma. Eminler ne derman, ne çäre tapar, rehim eýlän bolmaz, kim üstün yapar, paýasyna salyp kılarlar sapar, bezirgenler sürüp gözde ýaşyma. Magtym guly bu pelekden zar eýläp, Lukmany görmedi ol azar eýläp, duçar bolly yüregimden ar eýläp, gider bolly durman gözde ýaşyma.
yaşlar içinde. Dağlar koca kalsa, deryalar silsiz. Ya Rabbim, diyerler yaşlar içinde. Dahan yalňyz düştü, bir barmak dilsiz. Ne çäre eylesin, diýişler içinde. Garry güýçden galar, yigitler huşdan. Sayyat awdan galar, laçynlar kuşdan. Şada akyl bolmaz, akmaklar başdan. Köp hyýal kılarlar, düýüşler içinde. Dokuz kelam okan, iyiliň sopasy. Jaýy belli emes, kanda gapysy. İki gowsarasy, juwan sapasy. Garaguş mekany, läşler içinde. Tokoylar bir zaman pelengsiz bolmaz. Hindi jandan ötür, pilinden galmaz. Gazak geçi söýür, goç gäwmiş almaz. Mekany bolarmış göçler içinde. Magtym goly, sakla uzyn diliňi. Yerin tana, mäkän bagla biliňi. Bahar pasly, öwüsdürme yeliňi. Yel mekany bolar, gyşlar içinde. Bitmek gerek. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Allah yoludur. Doğru durup gitmek gerek. B, Hudanın birligin berhak bilip bitmek gerek. T, tova eyleyip dünýäni unutmak gerek. S, sehvan eylesen dönüp yaka tutmak gerek. Jim, caizdir. Hoca gul, gulluğun etmek gerek. Ha, hamdın yad edip hükmüle kimne eyledi. Hy, Huda men deydi. İki jahan ne eyledi. Del, dalalet divan Mustafa'nı eyledi. Zel, zelillik çekmesin deyip ba sapanı eyledi. Ra, rahmet bahridan ihlas ümid etmek gerek. Ziyade nefsini dünya üçün yellermegin. Sen subhanın yad edip gaflata billermegin. Şin şeytan yolunu gül kuyunluğu öldürmegin. Sad sabreyle sowabın ataşa yanırmagın. Bad vabit birle sorsa ne cevap etmek gerek? Toy tama birle köňlüňi nefs ýoluna salmagıl. Vay zulüm eylep ogun dowzakda galyp yanmagıl. Aýyn älem düzdü kerwen sen hamandan galmagıl. Gaýyn gany mal mülküm bakydyr diýip sanmagıl. Feragat wagt eken nefsiňni rahmetmek gerek. Qaf, qarabat istesen bu ýoly biliň bağlagıl. Kef, günahyň yad edip tur hem seherler ýyglagıl. Lam, lutfun kılımyt şeytandan ödün saylagıl. Mim, muradyň isleyip ajizligiň yad eylegil. Nun, nur rahmetten çyn umid etmek gerek. Wow, wasl rutbasyn bir gydly badar eyledi. Helaketlik bilen aşıkların zar eyledi. La ilahe illallah diýip özüne aşgar eyledi. Yerge berdi meskenet, asmana duvar eyledi. Mert olanlar ışık yoluna
canyn unutmak gerek. Ye, yaratgan ýoluna nanyňy berseň azkenid. Ten berekne olturup, donuňny berseň azkenid. Rengi surhun sollurup, ganyňny berseň azkenid. Çäk edip, magtymly, janyňny berseň azkenid. Ne üçin janan islen, janyn hup tutmak gerek. Bu roza Kadir Allah bize inayet etmiş. Gabr içinde bize bardır bu roza. Küllü günälere kefaret etmiş. Sırat üzere medetkärdir bu roza. Tut gulmuny, tut ihlasın bilen. Dowzak içre kül azapdan ýuwula. Kabul et zekat, salawatyň bile. Owwal kyn roýlarda yardır bu roza. Hem hoş surat zywa bolup törüňe, perwa kılar mümin gulun görüne. Delalat eýleyip ahir kärine. Ayşi eşret hem rahatdır bu roza. Eger berseň roza pitre edasyn, magşarda görersen rahat saýasyn. Terk eýleseň tutawur gül kazasyn, behişt içre murguzardır bu roza. Parz eýledi bize Kadiri Jebbar. Kim terk etse bolar bindu betkär. Ataş dowzaha bolar giriftar. Efgaly huplara yardır bu roza. Adam ogly, gapyl olma, tutawır. Towa eýläp yaman ýollan gaýdawır. Tä ölünçäň hak gullugyny edewer, tutanlarga köp rahatdyr bu roza. Magtym guly, terk eýleme edasyn. Terk eýleseň tutawar gül kazasyn. Magnysyna yetip bilseň mazasyn. Ajap içre, ajap kärdir bu roza. Bir Allah'dır. Yedi kat asmany, yeri, mäkämeden bir Allah'dır. İki jahanyň serweri, din Muhammed Mustafa'dır. Muhammedden owwal öten, Allah'nyň syryna yeten, Tur dagyny mesken tutan, ol Musa Kelimullah'dır. Niçe mursal, nebi geçti, dünýäniň ahyry puşdy, gämi baglap, olla geçti, ol da Nebihullah'dır. Ebu Bekir, Omar, Osman, Ali, bir-birinden senali, Käbe şährine binali, İbrahim, Halilullah'dır. Yakup alar, günne sabah, düşüp zınnana gazaba, Müsür şährine Yusufa, aşık bolan Züleyhadır. Çün topraktan bolmuş Ali, İsrafil suruna bali, Davud peýgamberiň ogly, ol Süleyman padşahydyr. Hakdan dilerler ömrü, tevekkül kıllılar 4 ýary, hak yetirse Zülfikari, din kuvvatı murtazadır. Gödel Allah nazar salan, Meryem'in mehrine galan, 4 kitabın birini alan,
ol İsa berihulladır. Magtym uly, ya Habibim, unutmasın seni tilim, Hazreti Muhammed vekilim, sığınlığım bir Allah'dır. Paş eder seni. İçki sırın aýtma, her bir namarda. Sırın iyile ýaýyp paş eder seni. Ogry kezzap bilen obadoş bolma, malyňdan aýyryp aç eder seni. Samsam adam bilen oturma, turma. Zynhar namart bilen sen söhbet gurma. Qadırdan dostundan yüzüň öwürme, barsaň depesine täç eder seni. Bir goç jigit näzenine ýar bolsa, jemalyny bir görmäge zar bolsa, aralykda bir şumrakyp bar bolsa, ýagşy dostuň bilen öç eder seni. Sopulur ýaňylyp aýtmaz senani. Seher tursaň geçgey barça günäni. Aýtma bir gıýbat söz, etme zinany. Dowzahyň oduny duş eder seni. Magtym guly, iyile ýaýdyň nesihat. Zynhar ýaman bilen bolmagul ülpet. Huda verse sağa datly bir perzent, garrygan çağında ýaş eder seni. Iqbal bolmady. Köp ýigitler gelip geçdi jahandan, niyetine göre iqbal bolmady. Gerdişi keç, gahwa pelek elinden, ertiri şat bolun, öýlen gülmedi. Günne kepen biçer, bu ajal haýat. Bir beladır, hiç gutormaz bu sayyat. Pelle pelle aşak düşer adamzat, bugün gördüğümüz erte kalmadı. Mesihatım dinle, eşit bu sözü, bir degişhanadır dünyanın yüzü. Acal yetip adam yumulsa gözü, göýe bu jahana gelli gelmedi. Humayun gorganın, sallıran Harun, hani dünýäni dört bölen Feridun, 40 şehir kızıllan, dolran Karun, gözü gumdan nolly, pullan dolmady. Magtym guly, hayran, heryana bakar. Bu ne gudret iştir, sudan ot çykar. Ýagşy ogullan rehmet arıga akar. Nälet kerde ogul, dogdy, dogmady. Ýar çeker. Tanrı söýen Muhammed'in ümmaty Bismillah diýip ol haky ýar çeker. Bi imanlar şergide görmez cenneti, dogda hiçre köp azabyny har çeker. Gam çekip ahiret öýüni gadanlar. Hakikaty
şeriaty düzenler, cepa çekip, hak yoluna gedenler, seher turup, tagatlaryny ýer çeker. Adam oğlu, kıyamat gün bolanna, müminin günäsi galmaz teninne, pul sırat üstünne, heyhat gününne, sopulary keramatly pir çeker. Ter açılan, gyzyl güller solanna, Ezrail adamın janyny alanna, kıyamat ahiri magşar bolanna, süýt horlary çilim keşin har çeker. Sapar keşler uzak yollan gaydanna, agyr ýükli şütürlerini haydanna, göhür çöküp yükü alsa meydanna, mazlamasın hatarlaky ner çeker. Meydan içre barıp söwüş gurulsa, towus turup arabatlar sürülse, bir goç ýigit galsa, boynu vurulsa, onuň aryn alp ýürekli şiir çeker. Kimse geder bir vara yalvarıp, kimse geder hakykatdan yol görüp, bir biçare yat yoluksa telmurup, onun işin rayet gerçek er çeker. Magtym uly işin düşse mert dile, namard batır bolmaz, jedel şert dile, duş gelenne hemra bolsan gurt dile, her çent olsa at üstünne er çeker. Dini bilani, 5 şerti beyan kıl, musulman bolsan, yürüysen Muhammed, dini bilani. 124.000 peygamber ötti, her bir ümmet sany bilani. Arzuwanlar gider gaýgy keşigine, giýjeler ýagtylar göwher ışygyna, al-hatam maşlar cennet ýeşigine, jomartlar geçerler nany bilani. Sap gurup, huyur güýdlerden gözledip, saýlap alar her birinden hezledip, bıragatın çar tarafa hızladıp, şehitler geçerler gany bilani. Roza hem demindir, namazyň çıragy, zekat hasabyňdyr, imanyň ýaragy. Bugün birat dersen, magşar gün birag, şekerler gyzyllan zini bilani. Magtym gulu mestan, aşk jamyn içer. Kim acelelinden gutular, gaçar, sırat köpürsünden salamat geçer, haka gulluk eden jany bilani. Magtym ol pragy, mar çıkar. Ey yaranlar, ahir zaman bolanna, 5 kişi diýip, haraş atly mar çıkar, munna yaman ýolda geden gardaşlar, magşar güni anna, yer dar çıkar. Ballanlar, süýtdenler, akan bulagy, müminleriň brawolary, Yäcüc Mäcüc, yere düşer gulagy, dostum, beýle nişanaly, har çıkar. Dünýä bilen dinlerini bozanlar, gıybat söylep, yalan, günah düzenler, ne mehreme nazar salıp gedenler, munnu gözlü bolsa, onunla kör çıkar. Kapılar,
daşlar ýene serinle. Ali hatam çıkmaz cennet töründen. Vayım matım diýip turur yerinden. Mahşer günü Resul atlı er çıkar. Mağtım uli. Bu yollardan çıkmagal. Düzülgen ravatlar dinin yıkmagal. Üzülmez tökmedi boyuna dakmagal. Haka doğru gelen belki şiir çıkar. Mağtım olup rağı. Oyan nidiler. Yatıverdim gamda gelli erenler. Turgul ha yerinden oyan didiler. Gözüm açıp gördüm cümle cahanı, şoldurany Şah-ı Merdan didiler. Erenler cem olup bazar ettiler. Münafıklar turup heder ettiler. Al babamıza nazar ettiler. Bir kase mey verip iç gan didiler. Oyanıp gaflattan açtım gözümü. Erenler payına sürttüm yüzümü. Okuttular, hak söyledim sözümü. Sevsenmin kelamı beyan didiler. Erenler cem olup mundan göçtüler. Sırat köprüsünden bir geçtiler. Ol hovdu kövserden şerab içtiler. İçen şahbazları sultan didiler. Mağtım ulu sözle bu şerin dille. Umidum köp durur şolduran yolla. 5 vakit namazını oku her günne. Ahir yet yollaşım iman didiler. Ya Zülcelal'im, ya yaradan kadir, kudretli cebbar, armağanına koymagun, ya Zülcelal'im. Nefsimin rayinna keremli gappar, permanına koymagun, ya Zülcelal'im. Tenim dertli kılma, ödümni gallaç, köňlüm giňet, goýma, aju yalaňaç. Zalyma duş etme, namarda mätäç. Gam men ne goýmagyň, ya Zülcelal'im. Saklanan gaýgydan, gamdan, mehnetten, haly kılma, dünýälikden, döwletden, namud etme, şepagattan, rahmetten, dermanına goýmagyň, ya Zülcelal'im. Eya kadir, senden kudretli kim var? Keremin güýçlüdür, günahım bisyar. Bir zalim golunna, eýläp giriftar, hayranyna goýmagyň, ya Zülcelal'im. Mağtım uli, şerhem bolsa şanımda, hayra dönür, arman goýma janymda, owal ahir, dost düşmanyň ýanyna, şermen ne goýmagyň, ya Zülcelal'im.